Bu 2000 ýyl gowrak mundan azal ýaşap geçen İsa adly adamyň taryhydyr. Biz çağalan İsa hakdaky hakykatı nädip bilenliklerini bilendik. Ýöne muň şuňalyk bolan bolmagy mümkin. Sen kimdir beri gördünmü? Hiç kim. Menem hiç görmedim. Seni? Görmedim kaydı. Oya tizak gidelim. Benjamin näme diýseňem, mene İsa Hudaýdan gelen hazaplaýar. Diňe gudrat görkezeni üçinmi? Birden o zatlaryň hemmet gözi açylyp bolsa näme? Onda sen bu zatdan emer näde düşünürjek? Gepem men hiç da düşündirmäge borçly dälligimde de. Gudraty diňe Hudaý görkezdi. Sen körlen gözleri açılýar diýjek bolýarmy? Hawa. Men bu gudratlaryň hiçbir neden anamok. Mene ananyan. Sara, sen bu ýerde näme işledin? Mene şey ot bermeýi ýadymdan çykarypdyryn. Siziň İsa hakda gürleşýäniňizi eşitemde meniň hem diňläsim geldi. Sen İsa hakda näme bilýän? Köp zat bilýän. Meniň mamam onuň ejesi Meryem tanýar. Ana şol hem maňa ol hakda, onuň doguluşy we beliki zatlar hakda gürrüň berdi. Bu haýran galdyrjy wakadyr. Meryem ýöne köýe gyz bolupdyr. O Nasrada ýaşaýan eken. Ol durmuşa çykmadyk, ýöne Ýusufa durmuşa çykjak bolup ýör eken. Bir gün Hudaý onuň ýanyna Cebrail adly periştäni goýberýär. Gorkma Meryem, sen Hudaýyň nazaryna merhemet kazandyň. Sen göwreli bolup bir ogul dogurarsyň. Oň adyna İsa dakarsyn. Men durmuşa çykmadyk gyz ahyry. Bu nädip beýle bolup bilýär? Mukaddes ruh üstüňe iýnerde, Hudaýyň güýji seni gurşap alar. Şoň üçin doguljak mukaddese Hudaýyň oglu diýiler. Oň paçalygynyň çägi bolmaz. Belki perişte Meryem'i gorkudandyr. Eger perişte men ýanmy söz aýdan bolsa, ene gorkardym. Hawa, soň näme? Nasranyň ýaşaýçylary Häkimiýet hemme adamlaryň öz doglan şäherine baryp, şo ýerde ýazga durmalylygy barada kanun çykarýar. Ýani öz atlaryny haýsydyr bir sanyda ýazdyrmalydylar. doglan ýerine ýazga durmalylar. Şeýdip Ýusuf Meryem'i de alyp öz doglan ýeri Beytullahama gidýär. Olar Beytullahama gelenlerine şäher adamdan ýahyr qyndy. Şol sebäpli de düşläre yer tapmadylar. Hiç ýerde yer tapylmagyny sebäpli olar mal ýatagyna düşlemeli bolýarlar. Edil şu mal ýerden. Hawa, şuňa meňdeş ýerde. Edil şol gije İsa dünýä iňe. Şo ýerden uzak bolmadyk dağlarda çopanlar bar eken. Olar goýunlaryny garawçylyk edip otyr kalar, birden perişte görýärler. Dawudyň şäherine halasger Rep Mesih doguldy. Çopanlar çağan görmek üçin derew gidýärler. Ol bolsa sallançykda ýatan eken. Gözeňine getirip bilýäňizmi? Olar onu meň eşegim kämeňde şnowada ýatyryp goýupdyrlar. İsa doğulandan soň Meryem bilen Ýusuf onu Ýerusalimdaky ibadatxana alyp barýarlar. O ýerde olar Hudaý söýýän Simon adly bir adama duş gelýärler. Ey Perwerdigar, öz sözüňe görä guluňy parahatlykda goýber. Hudaý Simona İsany görýänçe ölmejekdigine wada beripdir. Sebäbi gözlerim sen gutulşuňy gördi. Bu Hudaýyň saýlandyr. Bereket tapın. İkiňizem bereket tapın. Küçücük İsa önü ösüp hemmeleri we her adamyň eden ähli erwet pikirlerini, aýdan sözlerini we eden işlerini bagşlamak üçin Hudaý tarapyndan saýlanypdyr. Hudaý bu zatlaryň hemmesini günä diýip atlandyrýar. İsa bäbek boldy. Häzir ula adam. Ol oglanjygyň bolmaka? Elbetde bolupdy. Mamam İsa'nın 12 ýaşynda Meryem hem Yusuf bilen Ýerusalime gidenligini gürrüň berdi. İsa ibadatxana baryp, ol ýerde muallimler bilen gürleşýär. Muň ýaly sorawlar berýän bu kimiň ogly? Ol Nasradan. Ol özümiz bilen barýandyr ütdik. Onuň tutan ýerligini başlap görýän.
Soň İsa enatasy bilen öýüne gaýdýar. Ol gün geçdiçe paýhaslanýar. Onun yollarını doğurlan. Her bir dere dolsun, her bir dağ tepetel. Günlerin birinde İsa Yahya çokunurjynyň ýanyna barýar. Yahya Hudaýa tabyn bolmak isleýänleriň hemmesini çokunurýardy. Ol İsa'nam çokunurýar. Şol ýerde bolanlaryň hemmesi Hudaýyň gökden gelen sesini eşitýär. Şonda Hudaý, sen meniň söýgüli oglumsyň. Meniň bar bereketim sen nedir diýär. O zaman näme etdi? Ol bütün ýurda aýlanyp hemmeleri Hudaý hakda gurrun berip başlaýar. Salam. Salam. İsa özüniň önüp bösen ýeri bolan Nasıra gaýdyp gelýär. Bir nezek ol wadathana baranna ýaşullar ondan Hudaýyň kitabyny, ýagny ýazgyny okamagy haýyş edýärler. İsa ýazgydan ýerde her bir adamyň Hudaý bilen ýaşap bilmek üçin Hudaýyň özüni ýere goýberme kararyna geliş hakyny parçany okaýar. Rabbin ruhu maňa seňni. Çünki ol meni garyplara hoş hawar wagt etme. Ýesirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etçegini, Rabbin ajaýyp günniň gelenini habar bermäge mesih etdi. Siziň eşiden şol ýazgyňyz şu wagt berjaý boldy. Ýazgy berjaý boldy? Bu zatlaryň hemmesini diňe Mesih berjaý edip biler. Ben nereden bileli? Ýöne bu entek soňu däl. İsa Celile köylüniň ýanyna gidýär. Simon, soň çuňrak ýerine ýüzüňne balyk tutmak üçin toruňyzy şo ýere taşlaň. Wah halipam, biz uzak gizi alap çekdik. Ýöne hiç da tutup bilmedik-de. Ýöne seniň sözüň üçin men torumyzyň aýaryn. Yakup! Yahya! Yakup! Yahya! Bir de kırmayalım. Hadi bilmeyiz. Öz anımda yer tapamlı. Petrus'un hutşonlu İsa Hudaýyň oğulluğuna düşünen bolmagy mümkin. Ýöne Petrus korkdy. Ol öz durmuşynda gaty köp ýanlışyklar göýberipdi. Ol İsa ýaly mukaddes hem güýçli biriniň Petrus ýaly günäkary kabul edip bilýändigine düşünüp bilmeýärdi. Ya Rab, menden daşyrak dur. Sebäbi men günäkär adam. Korkma. Gider wagtym boldy. Menem gider wagtym boldy. Menem. Sağ olun. Häzirlikçe. Sağ olun. Beni sen nerede boldun? Yine de öz dostlarınla oynadın Hawa kaka. O yerde halebe madem. Hawa kaka. Men sana şol olanların gürleşme deyip näçe ýerde aýtdym. Kaka neme? On kakasynyň İsa hakdaky bolsadylary ananýanyny bilýäňä? Bu erwedi işdäle kaka. Hudaýyň özümize beýik paça goýberjäni ananýas. Sen dostun kakasy bolsa, şol paçaň malyatakda dogulany ananýa. Hale on kakasy mamla bolsa näme? Yok, beni gurrun şu ýerde oturýar.
Bolya kaka. Men ýanyma gelin. Men sözlerimi dinleň, janyňyz diri bolar. Rebbi gözleň, çünki onu tapyp bolýanlar. Onu çağırın. Sebäbi ol goloýdadyr. Erwetlik edýän ýolundan, kanuny bozýan el çeksinne, Rebbe öwrülsin. Durun, size şu gün näme bolanyny gürrüň bereýin. Näme? İsa wada tanadyt adamlara Hudaýyň söýgüsi hakda gürrüň berýärdi. İçeride köp adamlar ýygnanan eken. Tutuş bir märeke doňa daşarda garaşyp durdy. İsa, İsa, sana yalvarýan, men gyzym halas et. İsa, ölüp barýa, ol ýaň 12 ýaşynda. İsa, haýş edýän, men öýme bar. Yayrus, dinle. Onu adara koyma. İsa! Gyzyň öldü. Moğollyma azar berme. Korkma. Diňe inan, ol sagalar. Gyzym. Tur. Oňa ýer ýaly, zat berin. Şeýle boldymy? Hut şeýle boldy. Gyzyň aslynda keselläniňe inanma kyn boldy. Kakam İsa'ň dostlarynyň etýän hereketleriniň näde boldugyny, hemem olan hemmesiniň günahkarlyklaryny aýdar. Ho, bu şeýle. Ýöne muň sebäbi kimdigine garamazdan İsa'ň hemmeleri söýýänligi nedir? Kakam maňa matta atly bir adam hakda gürrüň berdi. Ol şäheriň girilesine oturup hemmelerden salgat ýygnaýardy. Men ýyzyma düş. Matta İsa'ň saýlanyň şäherdiň arasyndadyr. Olar İsa'ň özü bile syýahat edip, hemmeleri Hudaý hakda gürrüň berip beren iň gowy dostlarydyr. O ýerde Petrus diýilen Simon, oň dogany Andreas, Jakup, Yahya, Filip, Bartolomey bardy. Elbetde Matta-da, Tomas'am, beýleki Jakup bilen beýleki Simon'um, Jakub'un dogany Iyuda we Iyuda Iskariyotam bardy. Bu zatlaryň baryny näde ýatdy sakladyň? Ol ören akyllyja da. Özüň akmak bolanyň üçin sen şeýle pikir edýän. Yalan. Senem garreşeňden akylly däl. Goppamsy, o meň zoram. Kim goppamsy, kim? Oňa zarar ber. Şeýle men kim saklajakmyşyn? Sen nädesin da? Yenme. Sen güýçle onu. Urany, yenme. Urany, yenme. Sen güýçle onu. Urany, Oğlanlar. Yenme. Ursana bol. Vay, ağrıya. Yarany bejermesen beterleşer. Näme boldy? Olur işte. Le, men senden soramok. Bağışla. Men hala öýlen ruşdum. Olar saraň mal ýatanna duşuşyp İsa hakda gürleşýärler. İsa hakdaky bu gürümlerden hiç ýyly gozada garaşma. Ol biziň paşamyz däl. Hiç saçan bolmadyň. Kaka ýöne oň hakykatdan Hudaýyň ogly bolmagy mümkin ahyryn. Bolly, beset. Ogluňy has bir tutýan bolaymy? Men beýle pikir etmeýän. Ýöne tiz aramyň tapady bolmaz. İsaň izni eýerýänler diýenleň arasynda haýnyň tapylmagy mümkin. Eger şeýle bolsa, onu oň asudalygy uzawa çekmez. Düşmanlaryňyzy söýüň.
Özüňizi ýigrenýänlere ýagşylyk edin. Özüňizi gargaýanlar, zulm edýänler üçin doga edin. Bir duluňyza ursalar, beýlekiňizem tutun. Donuňyzy alanyň köýneginizi almagyna garşylyk görkezip durmaň. Her bir dileýän adama berin. Bir zadyny alan adamdan ýzyny bermegini soramaň. Özüňizi näme edilmegini isleýän bolsaňyz, sizem şonu edin. Men on kimdigini bilmek isteýän. Ol Mesih türeýdýäňmi? Mesih diýmek bilen nämäni gözüňde tutduka? Olar bu arada o ada tanady gurrun etdiler. Mesih diýmeklik bu ada verilen diýmekdir. Ýürüň oň ýüzüne düşeliň. Gowna hardor dälmi? İsa'nın görkezden gudratlaryny gördüňizmi? Muňdan aýmak aňsat däldir. Ol günäkärliň we salgyt ýygnaýjylygyň dosy boldy. O bu ýerde näme işleýär? Bilemok, ben hepsini geldi. Eger ol peýgamber bolan bolsa, onu özüne nähil aýalyň elderýändigini bilerdi. Sebäbi bu aýal günäkär aýal. Simon, men oň kimdigini bilýän. Maňa gulak as. Iki adam bir adama bergili bolupdyr. Olaň biri oňa 500, beýlekisi bolsa 50 dinar bergili bolupdyr. Ýöne olaň töläre zady bolmanlygy üçin algydar ikisiniň hem bergisini geçipdir. Olaň haýsysy onu has gowy görer. Men pikirimçe köp bergis bagyşlanan köp seýer. Hawa, dogry. Sen bu aýaly görýärmiň? Men sen öýüňe geldim. Sen maňa aýagymy ýuwar ýaly suw bermedin. Ol bolsa, göz ýaşlary bilen aýaklamy ýuwdy. Saçlary bilen hem süpürdi. Sen meni oşamadın. O bolsa, gelelim märi. Aýaklamy oşamasyny besetmedi. Sen kelläme ýağ çalmadın. O bolsa, aýaklama mür çaldy. Şol sebäpli-de on köp günäleri geçilýär. Sebäbi ol köp söýdi. Kime az bagyşlansa, şolom az söýer. Sen günäden geçildi. O da dile geçirmekdir. Seni imanın halas etti. Bar gidiver. Kalk meni götüräýdi. Gelan boyunma men. Ne görýärmi? Hawa bu peýgamber. Ene terediň ol gelýär. Ana terediň ol. Mesih. Bir daýhan ekin ekmäge çykypdyr. Ol ekip ýörke, tohumluň käbirleri ýoluň gyrasyna düşýär-de depelenilýär. Olary kuşlar çokýar. Başga birleri daşyň üstüne düşýär. Olar gögörüp çykýar-da guruýar. Sebäbi olarda çyýglyk ýokdy. Käbirleri de tikenleň arasyna düşýär. Soň tikenler ösüp, tohumy östürmeýär. Başgalary bolsa, mes toprağa düşýär-de gögörüp çykyp yüzesse hasyl getirýär. Bu tümsal ine nämäni aňladýar? Tohum Hudaýyň sözüdür. Ýoluň gyrasyna düşenleri sözü eşidýänlerdir. Şeytan olaň ýanyna gelýär-de, iman edip halas bolmazlary ýaly ýüreklerinden sözü alyp gidýär. Daşyň üstüne düşenler bolsa,
söz eşdenine onu şahatlık bile kabul ediyenlerdir. Yöne olan kökü bolmaya, olar wagtlayınça iman ediýärler. Yöne syna gelenne, olar yıkılýa. Tikenin içine düşenler sözü eşdiýänlerdir. Yöne olar aladalar, baýlyk we durmuş lezzetleri bilen ize çekilip hasyl getirmeýe. Mes toprağa düşenler bolsa, söz eşdip, onu pek yürekde saklap, savırlık bilen hasyl getirýänlerdir. Halipam! İsa! Gelen kork var ya! Korkunlar gark edip var ya! Kömer! Halipam bizi halat et! Hayran alaymalı. Görmedik adamı. Sizin imanınız nerede? Men amyny gowy gördüm. Bahasy näçe? Nafan. Siz eşitdiňizmi? Şu töwerekde İsa var. O şu yere ýene. O şaýra goýlaşýar. Ýörüň, gitmeli wagtymyz boldy. O, ýörüň. Beni, seni oranım için bağışla. Bağışlayan mı? Muallim, adamlar göwer. Olar oğulları varıp yer ya zat tapsınlar. Sebäp bu yer bir çöllü ahyry. Sizin özüňiz olary naharlarsınız. Bizde 5 çörek bile 2 balıktan başka zat ýokda. Öz şöhratynyň hatyrasyna bize çöregi sowgat berýän Reb Hudaýymyz mübarekdir. Bu Gudrat. Neler yaptılar? Sen innem İsa'nın Hudaýyň ogullygyna inanmazmyň? Sen nerede boldun? Men hakykat aýtmaly kaka. Biz İsa'ny görmäne gitdik. Näme? Men öz gözüm bilen gören bolsam hem entiham ananyp bilemok. Ol iki balyk bilen bir näçe çörekden giden märekan doýrar ýal çörek edip bildi.
Inofan, ne bilýän? Birden metik bolaýsa näme? Bu pırrılla inanmaga hetdi dämegin. Biz näme etmeli? Yazgı näme diýe? Sen oňa nähil düşünýän? Rabbin Hudaý, bütün ýüregiň, janyň, teniň, güýjüň we bar aklyň bilen söý. Ýakynyňy özüň ýalysy. Sen hem şeýletseň, ebedi ýaşaýyş alarsyň. Men ýakynym kim? Bir adam Ýerusalimden Eriha barýaka, ýolly garakçylary duşýa. Olar onu talap, özünü de yaralak gidýärler. Şo ýollan bir ruhany geçýär. Şonu yaralyny görüp deňinden ötüp gidýär. Şol ýollan geçip giden Lewi hem seredip oň ýanyndan geçip gidýär. Emma şo ýollan geçip barýan Samariýaly bolsa, onu görüp oňa nefsi agyrýar. Ol yaralaryna melhem çalýar-da, onu eşeğine mindirip mihmanhana alıp barýar we oň aladasyny edýär. Ertesi gün gitjek bolanna mihmanhanyň eýesine 2 dinar berip oňa oň aladasyny et. Eger artykmaş çykta jetseň, men sana bererin diýär. Sen nähili pikir edýän? Şu üçtüniň haýsysy talanan adamyň ýakyny bolýar? Oňa kömek eden adam. Senem şoň ýalet. Çağalary men ýanyma göýberin. Olary saklama. Çünki Hudaýyň paçalygy şular ýalankydyr. Men size hakykaty aýdýan. Kim Hudaýyň paçalygyny edil, çağa ýaly kabul etmese, şo ol ýere girip bilmez. Kim bir çağany men hatirama kabul etse, meni kabul edýändir. Kim meni kabul etse, meni iýbereni kabul edýändir. Kim özüni kiçeltse, beýgeler. Gaýraty kömek edin. Gaýrat edin. Aýşe diýip kömek edin. Gaýrat edin. Gaýraty kömek edin. Gaýrat edin, kömek edin. Hey, kim gelýär? Näme bolýar? Şu wagt Nasraly İsa geçip barýar. İsa. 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 Dawudyň ogly, maňa rahmet. Sen menden näme isleýän? Gözümün görmegini isleýän. Gör. İmanyň seni halas etdi. Men görýän. Men görýän. Men görýän. Ol hakyky peýgamber. Meni halas et. Halas et. Rabbim bizi halas et. Hudaýa şükür. Ya Rabbi bize hakikat ýoluny görpe. Hol menem ora. Ine ol. Ana geldi. Gördüňüzmü? Ana geçip barýar. Geçip barýar. Gördüm. Bu adam näme üçin aňa durmuş ýaka? Oň boýy gysga adam köp görüp bilenim. Dakkay tizrek düş. Şugün men sen öýüňe barjak. Men öýüme? O öýüne kim gitjek bolýar? Gaýdan nerden tanaýar? Peynirden de atıp gör. Oradayım peynirdenim. Almanda attın mı? Ondan beri. Oy, sağ olsun. Kulak asın. Öz emlägimin ýarsyny men gariplere berjek. Eger kimin göwnüne degen bolsam, onu şoňa 4 esse berjek. Kowa. Örgözlerim önüne amak.
Balık yine zina zatlarını izine paylaya. Bozsak zaten. Şimdi bu öye kutuluş geldi. Sebebi ol hem İbrahim'in oğlu. İnsan oğlu helak olanları gözlep tapmak ve halas etmek için geldi. Kulak asın. Biz Yerusalim'e goloyladık. İnsan oğlu hakta yazılan zatlan hemmesi yerine yeter. Çünkü onu butparazdan eline vererler. Üstünden gülerler. Onu kemsederler ve yüzüne tüykürerler. Urup yencip haçı çüylerler. Emma üçülenci günü ol diyireler. Salam Sara. Salam. Salam. Kulağasın, bu yerde neyme de olsa orada ütken yalla. Hova, Taran eşek gitti. O itenok, men onu vaktlayınca bir yerine verdim. Sen eşeğin kime verip kolluka? Alkışlar ona! Alkışlar! Muğolluyum şagirtlerine ait sen bolsunlar. Size diyen, eğer olur dımsalar, onu dağışlar seslenip başlar. Arahatlık, hormat, şöhret. 13, 14, 15, 16, 17, 23, 24, 25, 26. İnsan neme beyli gıhırlan yaka? Vadatxanada Hudaya taqdim etmen dereğine bu yer bazara uğrayıptırlar. Men oyum ibadet edilen üydür dip yazılıgıdır. Siz bolsa onu qarakçılığın mekanında öğrüpsiniz. Ol men mallarım taraf algayar. Tutun, tutun onu, tutun. Bari yok iki tane. Näme beýle az? Men size diyen, bu garip ayal hemmelerden köp berdi. Sebäbiliklerin hemmesi özlerinin artanly Hudaýa olu berdi. Bu ayal bolsa, gariplığından yana elindäki barjy çörek pulunu verdi. Muğolluyum, sen hakikati aýdýanyňy we öwredýänliňi, adamdan yüz görmeýän, Hudaýyň hakikat ýoluny öwredýänliňi biz bilýäs. Biziň soragymyza jogap ber. Aýtsana, bize Rim imperatoryna salgyt tölemek kanuny garşymydyr? Seresap bol yarep. Maňa bir kümüş teňe görkezin. Kümüş teňe ýüzünü? Onda kimin suraty we ady bar? Beýle bolsa, Kaýsaryň kyny Kaýsara berin. Hudaýyň kyny Hudaýa berin. Siz mi olayı diyersiniz? Teret, bu Petr diýally. O bu ýerde näme işleýärkä? Pesach bayramyna iýmit satyn alýana men diýär.
Ejir çekip başlamakam sizin bile Pesah naharyny iýmege diýseň isledim. Sebäbi de diýen. Hudaýyň padşahlygyna Pesahyň manysy amala aşýança onu iýip bilmeýän. Üzümüň miwesini bize sowgat beren şalaryň şahy. Reb Hudaý sen mübareksin. Muny alyňla öz araňyzda paýlaşyň. Gökten şu çöregi sowgat beren älim jahan şahy. Hudaýymyz Reb sen mübareksin. Bu sizin üçin berilen meniň bedenimdir. Muny meni ýatlamak üçin berjä edin. Bu käsedäki men sizin üçin dökülen ganym siňen täzäkdir. Ine, maňa haýynyk etçeň eli şu saçaň başynda meniň ýanymdadyr. Hakykatdan insan ogly Hudaýyň aýdyşy ýaly ölmelidir. Emma ona haýynyk edýäniň daat gününe bolup bilmez. Kim kal? Kim beýdik biler? Ýarep, men näme? Kim käbul? Heýem bir beýle zat. Onu kim arada aýtgan soruny? Näme? Ýarep, men sen bilen zynnany da ölüme deýtmäge taýýardyr. Petrus, men sana diýen. Horoz gıýgyrýança sen meni tanamaýanyňa 3 gezek and içersen. Kazylar öz hökmüni çykardylar. Inofan? Elindäki näme? Padşah diýilýäniň häkimliginiň soň gelä döýjen. Men şu açyk gazetden hat aldım. İsa şähertleriniň biri bolan Ýuda onu türme salmaga kömek etmäne razy boldy. Olar onu beýtmäge nädip ırıp billik häler. Öränen saatlyk bilen. Bari ýogy 30 gümüşteňe. Akşam olar İsa'ny tutsak ederler de ol gaçmaz ýaly hemme zady gurarlar. Yok. Haýyş edýän beýtmän. Ýuda. Oşamak bile insan oğluna haýynlyk edýämiň. Ýarep, gılıçlalymy? Bärik, onu tutun. Saklanyň, besedin. Bu gudrat. Bir garakçyny gözleýän ýaly gylyçly naýdaly gelipdiňiz. Men sizin bile her gün ibadathanada bolýardym. Şonda siz maňa el gallyrmadyňyz. Tümlügiň höküm sürmeli günüň geleni üçin häzir siziň wagtyňyz geldi. Tutun onu. Onda näme? Ana padşanyň donu. Bize aýtsana, näme bolýar? Beýik padşah bizi halat edermiň, sen bizi halat edermiň. Bu da İsa'ň ýanynda. Yok, men onu tanamok. Men olong bile ýöreni gördüm.
Senem şolaň biri ahry. Yok, men olardan değil. Bulasın, men bunu İsa'nın yanına görüpdüm. O da Celileli. Ayrıl tanay. Sen näme diýäňi mene düşünemek. Nafan. Beýe näme boldy? İsa beyt başçılığı uçurdy. Tidirek beýleklerde habar vermek gerek. Seni kim urdu? Peygamberlik et. Indi seni kim urur, he? Durun. Durun diýensi. Onu maslahat etirin. Yürüm. Aýtsana, diýmekden Mesih mi? Aýtsama, siz inanmarsaňyz. Eger sorasam, jogap bermersiňiz. Mundan beýlek insan ogly gudraty güýçlüğiniň sağ tarapynda oturar. Diýmek, sen Hudaýyň ogulla. Mennigimi sen aýdyp dursaňa. O Hudaýa dili yetirýär. Oňa ne hicret alerlerke? Onun öz ağından eşitdik. Onu Pilatusyň ýanyna alyp bar. Onu ekidin. Onu Pilatusyň ýanyna ekitmedi. Pilatsyň öýde orar onu. Ekidin. İsa'ny Pilatusyň ýanyna alyp barýarlar. Pilatusyň ýanyna. Ol in zalim Rim hökümdary ahyry. Ol eýýem köp müňlerçe adamlary aç-açy çüýledi. Yür. Muň ýaly ir gelip, siz menden näme isleýäňiz? Bu adam halka azdyrýar. Ol bütün Yahudada gozgalanyňy çagyrýar. Oňa ölüm cezasyny bermeli. Men bu adamdan hiç hili günah tapamak. Günäsi ýok. Ol günäli, Kaysara salygy tölemegi gadagan edýär. Özüni hem Mesih, hem paçça diýip yglan edýär. Paçça? Sen Yahudan paçasy? Özüň aýdýan. Ol Celileden başlap tutuş Yahudada da taglimat berip ber. Celileden? Näme, sen Celileli mi? Onna goý oň bile Herodes gürleşsin. Herodes häzir Ýerusalimdedir. Oň ýanyna ekidin. Sen özüňi kim diýip atlanyrdyň? On soňam sen resullar diýenleriň kimler?
Sen gudrat dörköz bilýänniň hakda gürrüň edýärlerle. Hanymaňa da bir gudrat görköz-de. Jenabym, ol adamlaryň aňlaryny bulaşdyrýar. Ol özüni paatşa diýip atlandyrýar. Paatşa? Şu paatşamy? Beýik paatşa. Onu cezalandyrın. Onu Pilatus'un ýanyna ekidin. Goýşa çözsün. Men munna ölüme münasip günä tapmadım. Men muny gamçylap, kok goýbermegi buýurýan. Sen bayramçylyk münasibetli bir wennini goýbermelisin. Barnabasy goýber. Muny bolsa cezalandyr. Hawa Barabbasy goýber. Onu haca çüyle. Hawa, onu haca çüyle. Sen onu gamçyla. O kıyıştı adı beden oğa. Yok bolun. Çekilin oň ýanyndan. Ýoldan aýryn. Gargan. Tidirek. Onlar onu öldürmediler. Kime diýdi? Ýa. Ýa. Sen. Adyň näme? Men Kirneyeli Simon. Seni götürersin. Ayda! Yoldan ayrıl. Berik, bol, tidirek. Tidirek. İnni sen. Yürü. Yükleri çekin! Atam, olan günäsini geç. Näme diýenini özlerem bilen ok. Özüler halat etdi. Koy özünem halat etsinne. Eger sen Mesih bolsaň, özüň halat et-de, haçdan düş-de. Hani gudratlaňdan bir yerini görkezde.
O yerde näme diýip ýazylypdyra? Yahudaň paşasy. Eğer İsa paça bolsa, onda bunlar näme üçin beýdýäkäler? Men bilemok. Inofa. Sen ne hil pikir edýär? Belki Nämeler bolýar? Atam. Ruhumy sen eline berýän. Men mugallim üçin gabyr taýýarladym. Oň jesedini almak isleýän. Alyberin. bizi bağışla. Bizi Rabbimizin cesedine uğradıya. Hemmeňiz hoş geldiňiz. Ýöne gideliň. Sabat günü ýakynlap gelýär. Näme indi biz İsa'ny görmersmi? Durun ana. İsaň aýdan zatlary ýadyňyza düşenokmy? Näme? Ýadyma düşýär. İsa 3 günden soň ýene diriljekdigini aýdypdy. Seredi. Daş aýrypdyrlar. Siz näme diýdiğini ölüň arasyndan gözleýäňiz. Ol bir ýerde ýok, ol direlli. Oň insan ogly günäkärleň eline beriler, haça çüýlener, ýöne üçlenji güni direler diýen sözlerini ýada salyň. Kulak asam. Gawryň agzyna daş aýrylypdyr. Biz gördük. O ýerde Rabbiň jesedi. Ýok eken. Ýok eken. Birden öwşüni atyp duran eşikli iki adam öňümizde peýda boldy da. Siz näme diýdiňi ölüleriň arasyndan gözleýärsiňiz diýdi. Bu hakykat.
Bu hakikat mı ka? Nemen anladı? Bu hakikat. Bizi inanayım. Kavur boş eken. O yerde Rabbin cesedi yok eken. Petrus, sen bize inanay. Rep hakikattanım diýereldir. Ol Simona görnüpdir. O bizim bilen gitti. Yöne biz onu kimdiğini tanamadık. Yöne çürüğü dögön vakti biz onu tanıdık. İsa, ol o yerde näme işläp ýörke? Hemmeňize salam. Näme aljaýaňyz? Näme üçin şühlenýäňiz? Men ellenme, wayaklama seredin. Görýäňizmi? Bu men özüm. Maňa eliňiz degirik görüň. Çünkü ruhta et ve sünk bolýan nädir? Ine bular hakda men siziň ýanyňyzda kam gürrüň edipdim. Men Musa'nın kanununa, peygamberliň ýazgylaryna, Zeburda özüm hakda ýazylan zatlaryň ýerine ýetmeligini aýdypdym. O ýerde şeýle ýazylanlar. Mesih ejir çeker. Üçüncü gün diýreler. Oňa adynyň hatirasyna günälere towba etmek we bagyşlanma Ýerusalimden başlap ähli halklara wagt ediler. Hale maňa Isa Hudaýyň ogludygyny aýdanyp men inanmandym. Ýöne men Isaň akla sygmajak gudratlary görkezini gördüm we Hudaýyň söýgüsi hakda gurrun berenini eşitdim. Men oňa nähil zalymlyk bilen daranlarynam, uranlarynam gördüm. Onu haça çüýlenlerinem, oň jan berişinem, cesedini haçdan düşürüşlerinem, onu ekidişlerinem gördüm. Ýöne men Isany ýene-de görerini pikir etmädim. Son gudrat bolly durberdi. Hudaý öz sözünde durdy. Ol Isany diretme wada beripdi. Ol bize eger Isa Hudaýyň ogludygyna özümiz üçin ölenigine inansak, onu oň bilen ebedi ýaşajagymy aýtdy. Men şat sebäbi şeýle bolmagyny isleýän. Ine bar bolan waka şu, bu zatlaryň hemmesi hakykatdyr. Sen Halev, Ýaýyl, Nafan we Benýa bilen bilelikde Isaň kimligini gördüň we haýran galdyň. Sen men Isa Hudaýyň ogludygyna inanşymy we onu özümde ýaşamakla çağırşymy gördüň we eşitdiň. Sen hem saýlaw etmeli wagtyň geldi. Häzir Isaň özüň bagyşlamagyny haýyş etmek isleýärmi? Men aýdan zatlama sen men düşünmeýän gideýinne ilk ejemden kalkamdan soraýyn. Ýa-da entek taýýar däl diýmek mümkin. Ýa-da sen howa men Isaň ýüregime çağırmak isleýän diýmek mümkin. Men Isaň öz günälerimi we erwet hereketleri, pikirleri edenim üçin, hapa sözleri aýdanym üçin bagyşlamagyny isleýän. Senem oň bilen hemişe ebedi ýaşamak isleýänini aýdyp bilersiň. Eger sen howa diýmek isleýän bolsaň, onda muny öz sözüň ýa-da aşakdaky ýaly dilegde Hudaýy ýetir. Gadyrdan Hudaý, men Isaň seniň ogluňyna inanýan. Isaň men eden nädogry hereketlerim, pikirlerim we aýdan erwet sözlerim sebäpli haçda ölenligi üçin minnetdar. Ýalbarýan, men günälemime geç. Goý Isa men bilen bolsun, kalbimde ebedi ýaşasyn. Maňa sen isleýişiň ýaly adam bolmaga kömek et. Dilegime jogap beren üçin minnetdar. Sen şu şeýle dileg etmek isleýärmi? Eger sen razy bolsaň, Hudaý bilen bilejek urlaşaýar. Men häzir dileg etjek. Sen bolsa ýzymdan sözme söz gaýtala. Gadyrdan Hudaý, men Isaň seniň ogluňdygyna inanýan. Isaň meň nädür hereketlerim, pikirlerim we erwet sözlerim sebäpli haçda ölenligi üçin minnetdar.
Yalvaryan, men günälerim geç. Goý İsa men bilen bile bolsun, kalbymda ebedi ýaşasyn. Maňa sen isleýişiň ýaly adam bolmagy kömek et. Dilegime jogap berendiň üçin minnetdar. Amin. Hudaýy inan we onuň özüňi söýýänligini, başlaýanlygyny, seni hemişelik ýaşaýanlygyny bil. Eger sen biz bilen dilegeden bolsaň, onumyny hemmelere gurrun bersen gowy bolar. Sen öz durmuşuňdaky iňgizlikli başdan geçirmeleri başlaýan. Bu İsa hem oň atasy Hudaý bilen dostlaşmakdyr. Ine Hudaýa has gowy düşünmek we söýmek üçin gerek bolan 4 maslahat. On kitab bolan mukaddes kitaby her gün oku. Hudaý öz kitabyna sana köp wadalar galdyrdy. Hudaý bilen gurleş. Hudaý bilen hemme zat hakda, hemme yerde we hemişe gurleşip bilersiň. Tanşlaňa İsa bilen dostlaşanlygyny gurrun ber. Onu tanayanlar we söýýänler bilen köprek bileje bolmaga çalış. Biz sana İsa hakda hakykatary gurrun berenligime de begenýäs. Inni sen eden İsa hakda dostlaňa gurrun ber.